Gepleyer Azatlyk Radiosyym. Siz habarlar gündeligimizi dinleýärsiňiz. Türkmenistanda Amerikan dollarynyň gara bazardaky narhy ýene ýokurlandy we 16 manatdan aşdy. Azatlyk Radiosynyň Türkmenistandaky habarçylarynyň sözlerine görä 25 aprelde ýerden bir Amerikan dollary elden ortaça 16,5 manatdan satylyp 16 manat 10 teňeden satyn alınıpdyr. Türkmenistanyň Merkezi Banky tarapyndan ketgitlenen 3,5 manat derejesindäki resmi kurs ozalkysyna galýar. Munyň bilen bir wagtda şu günkü azy önümleriniň şol sanda unyň hem agyz suwunyň bahasy ýokurlanypdyr. Gazakstanyň getirilýän unyň bahasy ýene ýokurlandy. Şu gün Gazakstany unyň 1 kilogramy Aşgabatyň bazarlarynda 5,5 manada satylýar. Ýa-ni ýakynda ony 5 manada satyn alyp bolýardy. Munyň bilen bir wagtda bu unyň satuwdaky bahasy martyň başynda ketgitlenen derejesinde, ýagny 4,5 manat diýilip görkezilýär. Emma iş özünde ol bahadan satyn alyp bolmaýar diýip Azatlyk Radiosynyň Aşgabatdaky habarçysy gurrun berdi. Onun sözlerine göre daşary ýurtlardan getirilýän haritlerden başga da ýurdun içinde öndürilen yerli önümler ilkinji nowatda da agyz suwy gymmatlapdyr. Arçylyk atly agyz suwy bir näçe günde esli gymmatlady. Yarım litrlik çüşanyň bahasy indi 1,5 manada satylýar. 330 ml gaba gaplanan Hayat atly suw 1,5 manada çenlik gymmatlady diýip Azatlyň habarçysy aýdýar. Onun sözlerine göre bahalaryň ýokurlanmagy paýtagtdaky dürli hyzmatlarda hem duýulýar. Dokumentleriň nusgasyny çap etdirmek boýunça hyzmatlaryň bahasy soňky hepdelerde 2 hisse ýokurlanypdyr. Türkmenistanda daşary ýurt valutasynyň resmi bolmadyk çalyşyk kursunyň ýokurlanmagy soňky aýlarda ýurtda dürli haritlaryň hem hyzmatlaryň şol sanda çörek we un ýaly esasy azy önümleriniň esli ýokurlanmagyna sebäp boldy. Ýatlasak Amerikan dollarynyň gymmatlamagynyň ozalky rekordy fevral aýynda bolupdy. Şonda bir Amerikan dollarynyň gara bazardaky bahasy 15 manada ýetip, döwlet derejesinde ketgitlenen resmi kursdan 4 hisseden gowrak artypdy. Türkmenistanda daşary ýurt valutasynyň çürtkesi gymmatlamagy geçen ýylyň dekabr aýynda başlandy. Täze ýylyň öňüsirasynda valuta sewdagärleri Amerikan dollaryny elden 9,8 manada satyn alyp 10,2 we 10,4 manada satypdylar. Türkmenistanda nakt valutanyň alys çalyşygy bir kanun hasaplanýar. Merkezi Bank nakt valuta sewdasynyň gadagançylygy 2016-njy ýylyň ýanwar aýynda girizipdi. Bu ýagdaýda Türkmenistanda raýatlaryň valutany çalışmak üçin gözüňde tutulan ýeketäk resmi mümkinçilik bank üstü bilen nakt bolmady konvertasiýa usuly bolup durýar. Oňa daýaklykda Türkmenistanyň banklary raýatlaryň öz hasaplaryna türkmen manadynda ýatyran pullaryň resmi taýdan kesgitlenen belli bir möçberini resmi kursdan daşary ýurt valutalaryna öwrüp berýär. Soň hasap eýeleri plastik kartlaryndaky bu puldan ýurdun daşynda nakt bolmadyk tölegler şeýle-de bankomatlarda naktlaşdyrmak üçin ulanyp bilýärler. Emma 2017-nji ýyldan beri Türkmenistanyň daşary ykdysady banky öz müşterileriniň ýurdun daşynda daşary ýurt valutasynda puly naktlaşdyrmagyna bir näçe çäklendirmäni girizipdi. Türkmenistanda daşary ýurt valutasynyň resmi kursy soňky ýylda 2015-nji ýylyň başynda üýtgedilepdi. Bir Amerikan dollarynyň 3,5 manat derejesinde ketgitlenen resmi kursy 3 ýyldan gowrak wagt bäri üýtgebsiz saklanyp gelýär. Fevral aýynda Azatlyk Radiosynyň Türkmenistanyň Merkezi Bankyndaky çeşmesi ýurdun mali häkimetleriniň milli puluň resmi kursyny ýokurlandyrmagyň we ony hakyky bazar kursyna has ýakynlatmagyň mümkinçiliklerini öwrenýänligini habar berdi. Azatlyk Radiosu Telegramda. Bizi Azatlyk Radiosu sözü bilen tap bilersiňiz. Azatlyk Radiosu arkaly öz maglumatlaryňyzy ýyla ýetirmekçimi? Biz bilen Telegram arkaly ýagny goşmak belgisi 420 724 168 983 we goşmak belgisi 420 773 797 383 telefon belgileri bilen habarlaşyň. Biz siziň şahsiýetiňiziň gizlin taklanjakdygyna kepil etýäris. Gepleyer Azatlyk Radiosu gepleşiklerimiz dowam etdirýär. Efirde siz bilen men Sultan Atçylywa. Türkmenistanda dollaryň gara bazarda bahalarynyň ýygyderli ýokurlanmagynyň netijesinde ähli haritler bilen bir gatarda gurulşyk materiallarynyň hem aşa ýokurlanandygyny görse bolýar. Oba ýaşaýjylar özal mellek ýerlerini alyp bilmän kösenen bolsalar, indi berilen mellek ýerlerinde ýylatyň jaý gurunmaga güýji ýetmeýändigini Mary vilayatynyň Murgaw etrawynyň ýaşaýjysy Kärendeçi öwede aýdýar. Öwediň aýtmagyna görä geçen ýyl bilen deňeşdireninde hem gurulşyk haritlary 2 hisse ýokurlanypdyr. Men öz mellek ýerimde jaýyň gurulşyna başladım. Emma onu jaýyň boýuna ýetirip toğtatmaly boldum.
Ýagdaýym bilen galan işleri täze dowam etdirýäryn diýsem, ol ýagdaýyň haçan boljakdygyny hem gödegine getirip bilemok. Bahalaryň ýokarlanmagynyň ýaňa haritlaryň golaýyna hem barar ýaly däl. Onda da daýhan barıp biler ýaly däl. Kärende ýermezden uçyptyp girdiýse alýarys. Malgara bilen güzeranymyzy dolandyryp, her ýylda bir kisany öküz wakyp şondan gelen girdiýse, jaý gurunmagy planlaşdyrypdyk. Emma bu ýyl iýim ýetmezçilik sebäpli mal hem saklap bolmady. Geçen ýylky buğday hasyryndan hem boş çykdyk diýen ýaly diýip ol dowam edýär. Geçen ýylky guruluşy garytlar satylýan dukanlarda 190 manat bolan plastik penjireleriň bahasy häzir 600 manat. Plastik gapylaryň bahasy ozal 500 manat bolan bolsa, olar häzir 800 manat. 1 litrlik gaplanan renkler ozal 8 manat bolan bolsa, şuň olary 18 manat bahalýarlar. Bahasy 35 manat bolan emulsiýa 75 manata durýar. Guruluşykda iň möhüm guruluşyk materialy bolan bişen kerpiçiň bir maşyny geçen ýyl 400 manatdy. Häzir onuň bir maşyny 800 manat bahalanýar. Etraplarda obalaryň deňinden geçeninde jaýlaryň ýardymçyly kerpiç örlen. Käýerlerde boý ýeten jaýlaryň taşyna çöp çalam örüp, garalşyp durandygyny görse bolýar. Ilatyň işsizlikden girdiýjisi gatlarynyň artmagy bilen jaý gurunmak däl. Iýjegimiz tapsak razy diýerlerine näçe diýsen duş gelse bolýar. Şäher ýerlerinde hem öz öýlerinde awatlyş işlerini geçirmäge guruby çatmaýan hojalyklaryň köpelendigini ýaşaýjylar aýdýarlar. Guruluşyk materiallarynyň golaýyna barar ýaly bolmady. Puluň hümmetiniň gaçmagy bilen jaýyny bejertmek üçin ustalaryň sorýan haklary hem ummadan çykyp barýar. Aýlyklarymyz bolsa bar ýogy 10 göterim galdyrylýar. Ol galdyrylýan 10 göterim ady garytlarynyň galýan bahalarynyň ara tapawutyny hem ýapyp bilmeýär. Şol sebäpli öýlerimiz warak goýran bolsa da awatlyş işlerini geçirip bilmän oňa edip otur diýip Aşgabatyň Paragat diýdi kiçi tarapjanyň öz adynyň efirde tutulmadylygyny soran bir ýaşaýjy aýdýar. Hormatly radio dinleyijiler, Azatlyk radiosynyň gepleşikleri Aşgabat wagty bilen saat 7 bilen 9 aralygynda gysga tolkunlaryň 11850 we 15255 ýyglyklarynda efire çykarar. Satelit arkaly efire berilýän gepleşiklerimiz bolsa, öňkü tertibinde dinläp bolar. Gepleýär Azatlyk radiosy. Efirde maksat Ataýew bilen habarlar gündeligi. Türkmenistanyň prezidenti Gurbanuly Berdimuhammedowyň goňşy Özbegistana eden 2 günlük resmi sapary düýün tamamlandy. Özbek prezidentiniň medpuat gurulugynyň habar bermegine görä, iki ýurduň arasyna transport we saçrylgynlarda oba hojalygy pudogyny ulum we tehnikany ösdürmekde kärdeşler arkalaşyklary boýunça şeýlede regionara hyzmatdaşlygyň gerimini giňeltmekde we şoňa meňdeş beýleki ugurlarda 17 resminama gol çekildi. Şol bir wagtyň özünde iki ýurduň ýokary hujaýlarynyň arasyndaky gatnaşyklary boýunça hemde ara gatnaşyk tehnologiýalary boýunça 15 tany resminama gol çekileni habar berildi. Ýokary derejeli duşuklarda jemi 33 resminama gol goýuldy. Eýsem gol çekilen köp sany ulalaşyklardan hemde umuman bu saparyň netijelerini nämelere garaşmaly diýen sorag bilen Merkezi Aziýa boýunça ekspert Bruce Panier'e ýüzlenýänine ol gysgaça hiç da diýip jogap berdi. Well, the short answer is nothing. Ekspert bu saparyň esasan jogap duşugy bolanlygyny aýdyp hökümet başyna geçen soň Mirziýowyň Türkmenistana 3 gözek resmi sapary amala aşyrandygyny ýatlatdy. It was a return visit. Mirziýow geçen ýylyň dowamyny Türkmenistana 3 gözek sapar etdi. Şol sebäpden Özbegistana sapar etmek Berdimuhammedow üçin gaýra goýulmasy boldy. Elbette iki prezidentiň duşmagy oňlarlykly hadise. Positive development in their relationship. It's something that they should keep going. Bu duşuk iki taraplaryň gatnaşyklary ösdürmekde oň ýanadym diýip ekspert duşuklaryň mazmunyna salgylandy. If you look at the results of what happened, as you mentioned, there was some agreement. Saparyň netijelerini ters salynanyna gol çekilen ulalaşyklar esasan bilim pudogyna ýa-da sport boýunça hyzmatdaşlygy ösdürmek we şoňa meňdeş meseleler barada gol goýulan şertnamalardyr. Bu iki ýurduň arasyndaky gatnaşyklarda taryhy pursatlar däldir diýip ekspert saparyň netijeligine şüphe bildirdi. But why didn't they talk about line D of Turkmenistan's pipeline to China? Maybe they did, and I didn't see it. Näme üçin saparyň dowamyny Türkmenistan Hytaý gaz geçirjisiniň D bölüminiň guruluşy barada maslahat edilmedi. Belki de ara alyp maslahatlaşandyrlar ýöne men bu meseleniň gozgolyp gozgulmanlygy bilen ýürüýte gyzyklandym. Onuň duşuklarda agzalyp geçilenligi barada aýdylan maglumatlara duş gelmedim. Türkmen Hytaý gaz geçirjisiniň D bölümi hakykatdan hem Türkmen
Türkmenistan üçin peýdaly bolup bilerdi. Geçen ýyl Özbegistan bu gaz geçirjiniň öz üstünden geçýän böleginiň gurulşyny ýygy süýçüren soň taslama durmuşa geçirilmän saklanýar. Gaz geçirjiniň iň gysga bölegi Özbegistanyň üstünden geçmeli. Özbegistan özüniň Türkmenistany gaz geçirjisiniň D bölüminiň gurulşyny başlamaga taýýardygyny ma'lum etmedi. Bu taslamanyň üstü bilen 30 milliard kubmetr arasy türkmen gazy Hytaýa satylyrdy diýip Bruce Panier belledi. This is 30 billion cubic meters of purely Turkmen gas that would go to China. Jurnalistlaryň öňüne eden çykyşynda Özbek prezidenti Mirziýoýew Özbegistanyň bahasy 8-10 milliard dollara barabardygy aýdylýan Türkmenistan, Awganistan, Pakistan, Hindistan halkara gaz geçirjisiniň gurulşyny gatnaşyp biljekdigini aýtdy. Halkara metbuatynda Özbek prezidentiniň topuk barada eden çykyşyna ünüs çekildi. Ýöne Merkez Aziýa boýunça ekspert Özbegistanyň topukyň gurulşyna gatnaşmagyny şüpheli garaýar. We don't even know if TAPI is going to happen. There's a lot of skepticism about this project. Biz Özbegistanyň bu taslama gatnaşmagy beýlede dursun topukyň özüniň gurulşynyň durmuşa geçip geçmejekdigini dogry bilemzok. Muňa köpler şüpheli garaýar. Taslamanyň Awganystanyň geçýän bölegi dolu Awgan hökümetiniň eýetçiligine däl. Şonuň üçin Özbegistan häzir wada beri berýän ýöne birden taslamanyň gurulşyny başlananyny Özbegistanyň etjek goşandyny görer diýip ekspert belledi. Berdimuhammedowyň Özbegistany eden 2 günlük resmi saparynyň dowamyna Serhedin iki ýakasynyň ýaşaýjylary da iki ýurdun arasyndaky viza düzgünlerinin yeňilleşdirilmegine garaşypdyrlar. Azatlyk radiosu bu barada Serhedin Özbek tarapyndan tarihçi Nemat Polwonow bilen 23 aprelde söhbetdeş bolany ol adamlaryň iki ýurdun halklarynyň arasyndaky gelim üdüme edilýän gödäwçiligiň gowşadylmagyna umyt bildirýändigini aýdypdy. Mayda çegara hududunda bir malal barı geldi bolsa, aldıları bolsa, çünkü Serhedin üstünden päsgelçiliksiz gelim güdüm bolsa, alış-çalış bolsa gowy bolardy. Sebäbi biziň gelip çykyşymyz we dinimiz we dilimiz we halklar biýerek mudama gowy görýär. Biz uly umyt bilen garaşýar diýip olaýdypdy. Halaşynda kepde umytler kepde netijeler tutmaz. Azatlyk radiosynyň Serhedin türkmen tarapyndan çeşmeti 25 aprelde azatlyk bilen gizlenlik şertlerine habarlaşanyny saparyň adaty halkyň tamasyny ödemendigini aýtdy. Ýöneköy halky hiç ýyly peýdasy bolmady diýip ol gürrüňdeşlikde iki ýurdun arasyndaky viza rejiminiň ýatyrylmagyny ünsü çekdi. Qaderli dinleýijiler, indi siz Türkmenistanda bolup geçýän soňky wakalary Azatlyk radiosynyň Odnoklassniki sahypasyndan hem izlerlap bilersiňiz. Bu sosial ulgamda köp sany Türkmenistanlylaryň bardygyny nazarda tutup, Azatlyk radiosy bu ýerde hem öz sahypasyny açyp, maglumatlaryny ýerleşdirip başlady. Bize goşuluň. Gepleýär Azatlyk radiosu. Eferde habarlar günneligi bilen men ýokşunan Nurwan. Türkmenistan Merkez Aziýa döwletleriniň başdanlarynyň maslahat berji geňeşini döretmegi teklip edýär. Bu pikir 23 aprelde Türkmen prezidenti Gurbanuly Berdimuhammedowyň Özbegistana eden saparynyň birinji gününe orta atylly we Sewitiň döwlet dostonlarynyň mart aýyna Astanada geçirilen duguşygynyň bir ay gowrak ýa-da gabat geldi. Şonda Astana sammitine Türkmenistanyň döwlet dostonyny elle parlamentiň spiker Akça Nurberdiýewanyň ýolbaşçylygynaky delegasiýa gatnaşdy. Kazakstanyň prezidenti Nursultan Nazarbayewiň bolsa mejlisiň deputaty Serdar Berdimuhammedow bilen duguşanyny habar berildi. Türkmen prezidentiniň tasdiklamagyna görä Türkmen özbek hyzmatdaşlygynyň iňiler tutulýan uğur Merkez Aziýada paragatçylyk, howpsuzlygy we ösüşi üpçün etmek bilen bagly. Şeýle bu iki ýurdun gapma garşylyklara ýol bermedikde özlerine düşýän jogapkarçylygy gowy düşünýändigini bellädi. Berdimuhammedowyň sözlerine görä Türkmenistan öz wagtynda Sewitiň ýurtlarynyň döwlet dostonlary derejesinde duguşyk geçirmek teklibini öňe sürdi we şu ýylyň martynda Astanada geçirilen sammit bu ideýanyň esaslydygyny görkezdi. Regionyň döwlet başdanlarynyň maslahat berji geňeşi türkmen lideriniň teklibine görä alalaşylan gün tertibi esasında Sewitiň ýurtlarynyň paýtagtlarynyň her birine nowat geçirilmeli. Yerli tinçiler şol sanyny Türkmenistanyň hökümetdaşlygynyň olar kornasar nazar söýünüp Sewitdäki döwletleriň başdanlarynyň 1991-nji ýyldan şu wagta çenli geçen döwürde kadalyk goňşuçylyk gatnaşyklaryny ýola goýup bilmeýänliklerini aýdýar. Türkmenistanyň ilkinji prezidentini ýa-da hökümetinden Nevit Galpugdawyna gödekçilik eden we Sewit liderleriniň duguşygyna gatnaşan söýün pikirçi Merkez Aziýa Sewitindäki ösüş awtoritar hökümetler we olaryň başdanlarynyň metduga dadatlygynyň we beýle kadatlyklardan gorkmagy sebäpli bökdelip gelýär. Самое главное, каждый из них хочет
быть в обязательном порядке лидером. Iň esasy problemi olaryň her biri siyasi planyny dünýä derejesindäki lider bolmak isleýär. Olaryň arasynda bu urda ýalan edilmedik ýarış bar ýar diýip Nazar Söýünov Azatlyk radiosu bilen telefon söhbetdeşligini aýtdy. Лидером мирового масштаба в политическом плане. Вот у них вот между собой идет такое соревнование. Moskvada ýaşaýan olarky ministriň inanjyna görä, Tewtiň liderleriniň her biri özüni aýratyn alynan respublikanyň ýa territoriýanyň bähwitlerinden has ýokary, dünýä derejesindäki we dünýä ýagdaýlaryna täsir ýetirýän lider hasaplaýar. Olaryň her biri şeýle bolmak isleýär. Ýöne bu meseleniň diňe bir tarapy diýip Söýünov aýtdy. Ýaşul siýasatçynyň pikirine görä, Merkezi Aziýa döwletleriniň liderleriniň özara düşünşip kadaly gatnaşyp bilmezliginiň ikinji sebäbi metduat azatlygyndan we beýlek günwatar gymmatlyklarynyň aşa gorkmak bilen bagly. Каждая отдельно локально взятая Среднеазиатская республика имеет свои отрицательные стороны в этом вопросе. По правам человека, свобода перемещения, средств массовой информации. Her bir aýratynlykdan Merkezi Aziýa döwletiniň metduat azatlygy, hereket azatlygy, adam hukuklary meselesinde öz oňaýsyzlygy bar. Olar awtoritar döwletler we özara gatnaşyk, erkin hereket gaýtan bolsa bir derejede iteri bolar. Awtoritar rejime täsir ýetirer öýdüp gorkýar diýip Nazar Söýünov aýtdy. Emma muňa garamazdan yerli synçylarda Islam Kerimowiň ornuna gelen Şawkat Mirziýowyň Tewitdäki hökümetara gatnaşyklar giňeltme urun edýän tagarlalary regiona nähilem bolsa täsir ýetirmän bilmez diýen pikir hem bar. Azatlyk radiosu bilen anonim şertde urlaşan Aşgabatly synçynyň pikirine görä, Türkmenistan öz bir taraplyk durumunu bahanalap, Tewitde iň ýapyk döwlet bolup galmagyny besetmeli bolar. Ýogsa Aşgabat täze dörýän mümkinçiliklerden hem peýdalanyp bilmez. Öz evitingizde bolýan wakalar barada azatlyga maglumat bermek isleseňiz, biziň WKontakte hasabymyza ýazyň. Bizi gözlegi bölümine azat habar ýazyp tapyp bilersiňiz. Siz suratlaryňyzy we videolaryňyzy hem ýollap bilersiňiz. Azatlyk siziň şahsiýetinizi gizlinlikde saklar. Siz bolan wakalar barada maglumat beriň, biz hem habar bereriz. Gepleýär Azatlyk radiosu. Habarlar günneligi gepleşigimizi men Döwlet Baýhan dowam etdirýän. Azatlyň video habaryndan soň Aşgabatyň aeroportunda bir hepdeläp ýolawçylar saklanmady. Azatlyk radiosynyň video habaryndan soň Aşgabatyň aeroportunda bir hepdeläp daşary urda barýanlara hiç saat diýilmänligi we ondan soň bolsa ýene öňkü ýagdaýa geçilip gaýtadan käbir ýolawçylaryň göýbermän başlanygy öňe sürilýär. İstanbul'a gelenden soň Azatlyk radiosu bilen habarlaşan onlarça türkmen migrantyň gurrun bermegine görä, daşary urda göýberilmeýän ýolawçylardan onlarçasynyň migrasiýa gullugynyň aeroportdaky bölüminiň gapysynyň öňünde üýşüp bildiren näýiligini görkezýän videonyň we bu waka baradaky habary Azatlyk radiosynyň ýyle ýetirmeginden soň bir hepdeläp ýolawçylary saklan bolmandyr. Aşgabatyň aeroportunda ýolawçylaryň görkezen näýiligi dälle, ol wakanyň Azatlyk radiosundan habar verilmegi gaty güýçli täsirini ýetirdi. Aýdylyşyna görä, türkmen häkimetleri halkyň öýkü kinesi hasam mögjeme diýäli bir hepdeläp daşary urda barýanlara degmelläl edipdir. Biziň aramyzda hut 4-5 gezek Aşgabatyň aeroportuna baryp Türkiýe göýberilmän ýyzyna gaýtarylan onlarça adam bardy. Lewaply, marly we daşowly. Bizem bu habary eşitip haýdap Aşgabatyň aeroportuna bardyk İstanbul'a gitmek üçin. We doğrudanam migrasiýa gullugynyň işgärleri hiç kimi soraga çekmän gaýtam, sagaman barıň, sagaman işleň, akyllyca gezin, dokumentsiz bolmaň, ýurdumuza hiç ýyly gep gurrun getirmäň, ýoluňyz ak bolsun diýip diýsen salyhatly görnüşde gürläp hem özüne alyp barýan resmiler bar ýolawçylary arkaýyn geçirip dur. Bizem onsoň şol pursatdan peýdalanyp aeroportdan päsgelçiliksiz geçip İstanbul'a gaýtdyk. İstanbul'a gelibem baştan geçirenlerimiz Azatlyk radiosyna hökman gurrun berip sag bolsun aýtmak isledik. Aktual temalar Azatlyk radiosyna şeýdip ýygyderli ýagdaýda eşitdirilip durulsa, raýatlara edilýän basyşlar biraz düzeläjek ýaly diýip şol bir hepdelik erkinlikde arkaýyn İstanbul'a gaýtmagy başaran onlarça ýolawçy Azatlyk radiosyna gurrun berýär. İstanbul'da ýaşaýan aktivist Rozoway Aşgabatyň aeroportundan arkaýyn geçip gaýdan türkmenistanyň raýatlaryň bir näçesine özüniň hem duş gelenligini. Gelenler var şu bir hepden içerisinde. Videodan sonra şu güýçli bir näme ayağa kaldı adamlar. Ondan sonra bir hepde ýaly çykjak bar bolamasa
bağını gurrumsuz hiçbir sorak vermeden nere varyanız falan yere varız bolya sağmanca varın sağmanca gelin 5. 6. gezek barandayım şonda şu gepe eşitip geçip kaydıp beri gelip şunu aydıp duran adamlar var. Ve olorun nädip beýle ýagdaýyň bolanlygyny henizem düşünüp bilmän geň alyp ýörendigini aýdýar. Hopsuzlyk sebäpli adynyň efirde agdalmalygyny sorap Azatlyk radiosy bilen habarlaşan ýene bir näçe türkmen migrantynyň aýtmagyna görä Aşgabatyň aeroportunda bir hepdelik bolan şol erkinlikden soň ýene migrasiýa gullugynyň işgärleri owalkusy ýaly ýolawçylary bir soraga çekip köp sanly ýolawçynam ýene yzyna gaýtarmaga başlapdyr. Ýatlap geçsek aprel aýynyň başynda Azatlyk radiosynyň redaksiýasyna Aşgabatyň aeroportunda onlarça ýolawçynyň türkmen häkimetlerine özleriniň Türkiýe göýberilmeýändigine güýçli näýlelik bildirendigi we hatda olaryň bu ýagdaýa gazaplylyk bilen reaksiýa görkezendigi barada video gelip goşupdy we ol video Azatlyk radiosynyň 5 aprelde halk köpçüligine ýetirilipdi. Öz sebitiňizde bolýan wakalar barada adatlyga maglumat bermek isleseňiz, biziň Facebook hasabymyza ýazyň. Bizi gözle bölümine Azatlyk radiosu ýazyp tap bilersiňiz. Siz suratlaryňyzy we videolaryňyzy hem ýollap bilersiňiz. Azatlyk siziň şahsiýetiniňizi gizlinlikde saklar. Siz bolan wakalar barada maglumat beriň, biz hem habar bereriz. Gepler Azatlyk radio. Hormatly dinleyijiler, habarlar günnäligimizi halkara temasy bilen dowam etdirýär. Ermenistanyň protest lideri Nikol Pashinyan dolanlarjy Respublika partiýasy bilen geçiren gepleşikleri ýatyrlandan soň müňlerçe gollawçysynyň öňüne çekip Yerewanyň köçelerini täze protest hereketine başlady. 25 aprelde başlanan protestleriň ýygy Ermeni paýtagtynyň merkezine ýerleşdirilen polisiýa güýçleri uzak wagtlyk lider Serge Sargsyan 11 güne çeken demonstrasiýalardan soň işden çekilenden 2 gün soň ýurdun syýasy geljegine täze nämälimlik getirdi. İçeri işler Ministerliginiň Buronlyk harby tehnikalarynyň ýygy bilen gelen polisiýa maşinalarynyň kerweni şäher merkeziniň dürli ýerlerine tikenli syýmaýlanmagy bilen utgaşdy. Strategik pozisiýalara gödäwçilik edýän polisiýa ofisiýerleri pitneciligiň öňüne almaga taýin edildi. Tutsaklar alyp gidýän awtobuslar howpsuzlyk barlyk nokatlarynyň ýanyna getirildi. Hökümet binalarynyň ýerleşýän köçeleri bilen bir hatarda dolanlarjy Respublika partiýasynyň esasy darasyny eltýän ýol hem baglandy. Nikol Pashinyan 25 aprelde Ermenistanyň zorluksyz mahmal rewolýusiýasynyň Ermenistan Respublikasynyň Respublika partiýasynyň mundan öňki häkimetde galyp bilmejegini açyk aýdanlygyny nykdady. Sargsyan 23 aprelde işden çekilen ne bolsa Serge Sargsyan Respublikanlar arkaly ýurtda öz kölegi hökümetini döretmez ýaly Respublikanlar hem öz häkimetlerinden mahrum edilmeli diýip olaýtdy. Pashinyan 25 aprelde Yerewanyň köçelerine çykan müňlerçe protestçi megafon arkaly ýölenip biz Respublika partiýasynyň öz ygtyarlyklaryndan el çekmegini, Respublikaçylaryň ähliýetiniň halkyň ýeňsini gyşarnyksyz ikrar etmegini talap edýär diýdi. Pashinyan 24 aprelde Facebook'ta çap edilen video ýüzlenmesinde Respublika partiýasyny Sargsyan işden çekilenden soň hem häkimiýeti gaýtadan el almak synanşygyny aýplady. Serge Sargsyan 2008-nji ýylyň apreliň başyna çenli prezident boldy we 17 aprelde premier ministriň wezipesine geçdi. Biz bu partiýanyň wekiliniň premier ministr bellenmegi bilen alalaşmaz. Şeýle de biz bu korrumpirlenen sistemanyň dowam etmegine ýol berip bilmez diýip olaýtdy. Şu aralykda baý biznesmen Gagik Sarkyanyň ýolbaşçylygyndaky Awadançylykly Ermenistan partiýasy ýurdun parlamentinde ikinci ulu fraksiýany düzýän partiýa öz agdalaryny köçedäki adamlar bilen bile bolmaga çağırdy. Parlamentde ornu bolmadyk Miras partiýasynyň lideri resmi maglumatlara görä 2013-nji ýylyň prezident saýlawlarynda ikinji bolan Rafik Havanysyan hem şeýletdi. Sosial Demokrat Kançekyan partiýasy bolsa iş başyndaky premier minister Karen Karpetýany işden çekilmäge we parlament köpligini halkyň kandidatyny premier minister saýlamagy mezur etmäge çağırdy. Partiýanyň çap eden beýanatyna aýdylmagyna görä, şundan başga islenlik ýoldan gidilse onuň dolanywsyz we howply netijeleri alyp gelmegi mümkin. Gaderli dinleyijiler, şunuň bilen habarlar gündeligi gepleşigimizi geçirip guturýarys. Azatlyk radiosynyň tolkunlarynda galyň.